Mezhep başımız Hazreti İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu anh'un şagirdi Hazreti Abdullah İbnül Mübarek kâneştensiniz. Asliyeti Mardan, Türkmenistan Marı. Abdullah İbnül Mübarek ol jowan oğullar üçün bir qoşqa aydıptır. Ey dostlar, ey jowan dostlar, altının suyu altın kızıl, altının suyu bilen yazık koymalı qoşqalardan, yani Arapça. Eyazmanu li feten terkel maasi ve erhanuhu el kefalet bil khalasi. Ata Allah kavmun festarahu ve lem yetecerra'u qusasal maasi. Oğudun qoşqasını. Bir jowan oğlan boyun alsa men günahını epbereyin deyip manası haşi. Bir jowan oğlan boyun alsa men günahını epbereyin deyip men ne şoňa boyun alyan keyif edip yaşar deyip. Ata Allah kavmun festarahu ve lem yetecerra'u qusasal maasi. Bir tofor adamla Hudaýyň diýenini etdiler ve haramı epberdiler. Olar keyif edip yürekleri rahat yaşadılar. Ve lem yetecerra'u qusasal maasi. Günahın iýdini bir az awurdymy var, şonu awurtlamadylar, rahat boldylar diýipdir. Günah zadın, haram zadın bir iýdi, hamany bir günah etdiýe, ay keyip bollaha hoş geçti diye öýüne gelenne şoň awsyny bokurduğundan başlaýar Dünüp bokurduğundan geçiyor. Bir saat mı nodal eden günahı, ya öğlen eden günahı, ya ötün akşam eden günahı, inni mundan dünüp ağacı avurdum mı bokurduğundan geçiyor. Hudaýyň diýeniden adamla o kıyınçılığı, o ağlığı görmediler diýipdir. Ama sen ştada otyň da şu mahal, sen şundan öýe varıp yatsaň nähili, emme şuna gelmeyen günahın içinde kadım işte öýe varıp saat 1 bolar, 2 bolar, ya dogry yatıp bilmez, yatsa da bir gaflet, garaňkylyk we bir tofor bir bereketçilik we öýünde garaňkylyk bilen ýatjak. Ey cemaatlar, ey musulman dogallar, bu gecede Resulullah'ın bir söýen sahabasy şu ummatın Hazreti Yusuf'u diýilen jowan awadan sahaban gurrun ediljektir. Gözü awadan ve yüzü awadan ve uzun boylu qatty awadan bolan sahaba. Awadallygyna allanmany, günaha çünmäni, günaha özüni öwrenşdirmedik sahaban gurrun ediljektir. Derman gurrunlerden tarihin sefelerini yalfıllap özünün owadan adam bolşýanyk gurrunları da owadan bolup geçen sahaban gurrun aýdyljak. Bir 4-5 dagyga şaýatda ondan azaňrak bir yeňiljek bir akıl aýdaýyn, oham oň dermanyň gurrunyna gireýli. Ey jowan dost, ey hacı däde, ey ulukhan adam, ey ilmli, ey sawatly dost, ey ilm zamanynda ýaşaýan. Bir adam günah etse, yani Allah'ın parzyny, Hudaýyň buyuran işlerini etmese, ya Hudaýyň etmediğin haram işini etse, hala danışgalarda, bazarlarda, karhanalarda, ya Tahran ýanyk başga yerde işleýär, ya öz öýüniň içinde, ya her yerlerde, ya öz öýüne oğrunça yerde bir günah edip ömrüni geçirip beren adam mı? Hemmemiz günahkar, ona gurrun yok. Bu gurrun kim? Mıdam şu günah bilen geçirip barýar. Şol adam bir wagz eşitse, nasihat eşitse, birden toba gelse, bir zat bolýa toba etýär da, şonu awwalin zat näme ihsas etýär şol adam? Awwalin ihsas etjek zat näme? Meselen 10 ýyl şu günahın içinde geçirem bolsa, näme diýer ey jowan dostlar? Men 10 ýylym näjiri geçirligini bilmedim. Töf moft geçirtdirin 10 ýylym. Awwalqa aýtýan kefşi. Şu mahaletçeli tamam tövbe edilen aýdyp gelýän kefşi. Ve inden meylekte şu kep aýdyljaklar. Hey men 10 ýylym moft geçipdir diýip.
Ya 5 ýylyň muht geçipdir. Ya meselen birden şol adam ölasa bir görýe öl kabryň içinde de men ömrüm müft geçipdir diýjek. Ya birden işte kıyamet boljak, kıyamatda turjak da üskürüş perkim kabrdan. Kıyametmiş. Hemen ömrüm muht geçipdir diýjek. Günahın içinde geçýän adam. Günahın içinde bir adam geçerse kıskaca kep näme bolýar? Ömrü bereket bolýar. Allah wagt berse men ahyryna bir ders edip men ýene açyklap men ahyryna aýdaryn. Näme diýip bir adam günah etse ömrü bereket bolýar. Onu wagt bolsa men inşallah ahyryna bir 4-5 daga dersiň içinde aýdaryn. Häzir çekişip mukaddeme bilen tamam edeýin. Ey cemaat, ey jowan oglan, günah adamyň ömrüni bereket etýändir ha. Geçenden soňram hiç bolýandyr ha. Sogap da adamyň ömrüni bereketletýändir. Sen şun hamana ştak geljek diýip bir bername düzüpsiň da, şaýat düýünden mer ýadynda bolsun, şaýat şun öýleden mer hamana. Erti bilen turanda bun jumga giderin, jumgadan soňra 1-2 saat istirahat ederin, ikindiğine barar, akşama barar, inşallah akşam tefsire barar. Bunun hükmen özüň bilýänsiň bereketlidir. Huday etmesin, ben misal bilen aýdylýar. Hamany düň günah bilen geçipdir, näme diýip belli däde, şarp geçipdir da. Emma sen şu bir saatyň içinde nasihat eşitýän Rasulullahyň gurdugyny eşitjek, jemaat ba, hayır doga ba, şu bereketli. Sogap adamyň ömrüni bereketletýär da.